Türkmençe gürlän amerikanslar. Salam. Köpräk zat. Hawa sen sen nirde nirde neme etdiň? Nirde bolduň? Men Gumdagda boldum. Gumdag. Hasahanada işledim. Haýsy welaýat? 2 ýyllyk. Adym Nancy ýa-da Nazik. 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 Soň başga? Hä? Başga näme boldy? Başga, başga. Gyzykly zat boldumy Türkmenistanda? I don't know. Näme diýeli? Um, I don't know. Tell tell Oran şat. tell something interesting what happens in Um, Ölen şaşmaz düştü. I don't know. Men gyzykly däl. No any no any romantic stories? My Turkish lover. Um, no. No? Why? Okay. Sag bol. Thank you. Yeah, you. Oh. Salam aleýkum. Meniň adym Bobby Joe. Men Lebapda ýaşadym. Aha. 2 ýyl. Mola, men molam. Lebapda nirde haýsy şäherde? Dänewde. Dänewde ýaşadym. Dänewde. Siz Lebapdanmy? Men papam garyndaşlar. Aa, ýagşy. Men Lebap örän köp halaýan. Sebäbi o gyzlar köp sport oýnaýar we like how do you say short? Kelte, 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 kelte köýnek geýdi, ýubka geýdi, şonuň üçin haladym. So, uzyn köýnek halamadym. Men uzyn boý, eger köýnek geýsem, men Mok. Şonuň üçin hemişe, hawa, hemişe ýubka geýdi. Boldy. Köp köp sag bol. Aý, sag boluň. Türkmenistan loves you. Bol.